Dürsoltan Taganowa. Näme o sikiň üstünde gyşyk ýatdyňmy? Deme gele deme gelen eşek ýaly aňraýşyň ne bola? Ýala gelen it ýalak bolup potdyň hödürläp öldüň aý. Sikilmedik am göterip ýören ýalak bolduň-ow. Olar ýaly hakykatçyl bolsaň, olar ýaly dogruçyl bolsaň, bu günki gün özüňi hökümete garşy aktiwist hasap edýän bolsaň, gel çyk, sorag-jogap alşaly. Nury Şagal şolar ýaly hereketler eden wagty sen göt berdiňmi? Sen nirdediň? Sen birlikde iş amala aşyrdyň. Ýalanmy ýa? Röwşen Gylyjowa, maňa, Bagtyýar aga, Myrat Arzakowa agent diýip gezdiň. Dazzarkeliň gujagynda ululyk gezdiň. Dogry dälmi? Dazzarkeliň gujagynda Kakamyrat Hydyrowyň jan ýalyjak garyndaşy Täjigül Begmetowanyň elinde. Siziň hemmäňiz Aýny siwýazda. Hemmäňiz aýny pökgini oýnaýaňyz. Ol oňa depýär pökgini, bul oňa depýär pökgini. Ýagny hemmäňizem artist we aferist.